Altynjy jelese Aga Mehdiýe açyklamaklyk hakynda. Bu jelesede mowzugymyzda bolsa Haýatul Kulub diýen kitabyň hakynda awalky jelese. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbi ecmain. Muhterem musulman ogullarym, geçenki jeleselerde Haýatul Kulub diýen kitabyň adyny men bir näsirap tutdum. We şoň içinde Näme-näme gürrüň barlarda hem elbetde bir syry yşaratlar, şeýle-şeýle zatlar bar diýip men aýtdym. Allah Taala towfyk berse, bu jelesede, indiki jelesede Rabbim Allah Taala towfygyndan şu kitapda näme-näme barlygyny men size açyklap bereýin. Näme üçin gerek bolýar biz şu kitaby bileýli, tanyýaýly, içindäki zatlardan ylym tapaýly, agahy tapaýly, näme üçin gerek bolýar? Gerekli musulman doganlarym şu taýdan ki, gynansakda Şu kitap türkmen il arasynda 47-nji ýyl, ýagny 50 ýyldan aňyrrakda türkmen il arasynda şu kitap ýaýradylypdyr. Şu kitap ýaýradylypdyr, pahş bolupdyr. We şu kitap sebäp bolupdyr türkmen iliň arasynda ulakan bir yhtylaf düşmekligine. O zamanda meň dünýä gelmedik wagtym, ýa Mufti Merdanyň dünýä gelmedik wagty. O wagt bar rahym aýtjak bolýanym, eşdilşinden Ýokarsy Jergelan, aşagy derýa, tamam şu arada din-diýanat ugurda haýsy bir metjidi bolsa, hüjreýi bolsa, mekdebi bolsa, jymgaýy bolsa, jamaaty bolsa, eşdilşinden hemme türkmen il bitin agzybirlikde ýaşap ýörerlemişikdi. Emma gynansak-da şo kitap orta gelip-de, şo kitap türkmen iliň arasynda pahş bolandan soram türkmen ili iki bölünip-de, şo suratynda fyrga-fyrga bolmaklyk Ýuwaş-ýuwaş başlapdyr gynansak-da. O näme diýip şo kitap sebäp bolupdyr türkmen iliň arasyna yhtilaf düşmekine musulman doganlarym. Çünki şo kitap dogruja yslama ters. Külli dini yslama ters şo kitap. Şo kitap külli Kurana ters. Şo kitap külli ehl-i vel cemaata ters hasdan hassa Hanefi mezheb mezhebimize we hasdan hassa bar şu dört mezheb ehl-i vel cemaatyň ýani bir agydasyna, imanyna, etigadyna, düzgünine Hemme zadyna gynansak-da şol kitap ters bolupdyr gynansak-da. We şo kitap sebäp bolugly şo zamandan bäri türkmen ili ara agzalalyk bolup gaýtdan. Bäzen şo biziň öz musulman jawan doganlarymyz bar-da, Fezaý Mezazyň gürrüňlerini täze eşidipdirle, Türkmenistanyň taryhyndan kän habary ýok, hyýal etýärler ki, Türkmenistanyň yhtylafy biziň orta gelenimiz bilen başlamyka diýýär. Siz başladyňyz diýýär. Siz geleňizde yhtylaf boldy diýýär. Halyňky musulman doganlarym beýle däl. 47-nji ýylda, ýagny 50 ýyldan aňyrda Türkmen ili bir agzybirlikde mişdikle. Emma şon ýaly kitaplaryň orta getirip pahş bolmaklygy we şoňa meňzeş başga zatlar sebäp bolupda türkmen iliniň agzalalygy irden bäri gynansakda bar. Onsoň şu taýdan men şu kitabyň hakynda biraz size açyklama bereýin. 47-nji ýylda pahş bolupdyr diýdim. Ýagny 50 ýyldan aňyrrakda kimiň üstünden pahş bolupdyr? Bir geň galmaly zatlar bar. Meni oturyp pikir edemde, akyl edemde, aklym kabul etmeýär. Her näce şuny oturyp barakyn bir jemi-jur edip, aý şeýle bolandyr, şeýle bolandyr, men-ä akyl taýdan şuny oýlanyp bir belli bir netijä ýetip bilmedim. Bu kitabyň pahş bolmaklygyna sebäp bolan adam gynansak-da, şu Dagystan tarapdan iki hanabada, iki içer maşgala ýagdaý Ahun, ulama, ähli ylm, ähli fazl bolup şu türkmen sähramyza gelipdir. Şo ýyllarda, ýagny 45-nji ýyldyr, 44-nji ýyldyr, şo ýyllarda wagt türkmen sähramyza gelipdir. We eşdilişinden şoda Kümüşdepä-de gelen şekilli, Akgala baran şekilli, Kümmede baran şekilli, şo suratynda şeýle-şeýle, hulasa aňyrrak-aňyrrak ol ýaňky Jergilana garşy ahyrda geçipdirler. Hatda men bir wagtda Beçederä myhman bolup baramda Jergilanda şola Ştada falan ahun ştada boldy diýip aýtdylar maňa. Hoşa suratynda şola şu suratynda türkmen iliň arasynda gelipdi barahym şol ähli ilim ähli din ähli fazl hulasa bir metjit ýerden hüjre ýerden oňa muňa ders beren ulama bolup şolar mantaga türkmenistana gelipdirler. Emma gynansak-da şolaň biri bir ýagny bir ýaňda aýtdym aklym kabul etmeýär. Gelipdir şu kitaby aýdylyşyndan hulasa bir Mekke Medine şo gapdala bir hejret eden şekilli bir has bir kynçylyklar derekli. Olam şu suratynda soram şu kitaby şoň eline hulasa beripdirler. O da şu kitabyň içindäki kabul edip gelip şu türkmen il arasynda şony pahş edipdir. Men hatda şoň has şägirdinden Şu pagş eden Dagystany ahunyň şägirdinden, has şägirdinden üç tarap eşitdim men şu aýtjak bolýan gürrüňimi. Näme aýtjak bolýan gürrüňimi de? Üç tarap eşitdim şoň has şägirdinden. Şu kitap paýlanma bolanda Tehrandan 200 jild edip şony çap edip getirildi diýýär. Men şu kitap çap bolmaka tagsyr, bu kitaby pagş etme, bu gürrüň tapar diýdim diýýär. Emma. Gynansak-da, şo meň aýtýan kim hulasa gulak asylmady diýýär, ýaýradyldy diýýär, pagş edildi diýýär, ullakan bir gürrüň çykypdyr şonda. Hulasa ala-basgylyk bolupdyr, agzalalyk bolupdyr, bir-birine hulasa sögülipdir, şopuryna garşy durupdyr. Hatda bir-birine şulara gyz bermeliler diýip-de şeýle barahym ähdi-peýman edipdi barahym bir gaty bir erbet ýagdaýlar orta gelipdir. Şo kitapda bir erbet-erbet ýagdaýlar bar, inşallah taala Indiki jedesede men şoň içinde näme-näme aýdyp bereýin. Ol, ýa başda-da aýtdym-a, oň içindäki bar zatlar, ýani her bir musulman eger ganymat ylymdan, dinden agahydy bolsa, şo bilen mara garşy durmaklygy özüne wezipe biljek ýaly. Şo suratynda gynansak-da şol iş bolupdyr, ýani bir geň galmaly zat. Bir kitaby ki, şoň içinde dogruja külli dini yslama ters, Kurana ters, pygamberimiziň şerigatyna ters. We şo suratynda barahym, saňa diýsem hasdan has ähli sünnet wel jemaata ters. Külün hemme zada ters zady gelipdi barak türkmen il arasynda gelip pahş etmeli, ýaýratmaly meňa dogrusy aklym şuny hiç wagtda kabul etmeýär. Bir şu oturyp men ne yaparym şeýle bir ýalňyşlyk orta gelendigini men bilmän galdym dogrusy. Olam gynansak-da Şu kitap türkmen il arasynda wehhabiýetiň tohumynyň seçilmegine sebäp boldy. Wehhabiýet diýen agydaň, teleke agydaň, ähli ol jemaatyň düzgünine ters agydaň türkmen il arasynda ekilip-de ýuwaş-ýuwaş ösmekligine gynansak-da şu kitap sebäp boldy. Bäzen biziň öz türkmen il aramyzda başgaky manatyk ähli sünnetde-de Fikr etýär biziň musulman doganlarymyz ki, Wehhabiýet diýen zat ýokmyka diýerler-de. Nagada şony fikr etýär. Külli dünýede wehhabiýet diýen zat ýok diýip bir elde bar. Nagada-da fikr etýär, ýok diýerler. Wehhabiýet bar kim diýerler. Ýöne Türkmensährada ýok. Başga ýerde bar diýer. Falan mantyga, falan mantyga, Horasan, Beluçistan, Mekke, Medine bolsa wehhabi bar. Türkmensährada wehhabiýet ýokmyka diýerler. Halyňka musulman doganlarym, Şu iki düşünje ýalňyş. Älem jahanda wehhabiýet bar. Türkmen il arasynda wehhabiýet bar gynansak-da. Wehhabiýet bir zat ýeke oň düzgüni ähli sünnet wel jemaata görä däl. Bäzem bar şu türkmen il arasynda şo biz şolar tutuş kesip ýatsa. Özleri ähli towhid ähli towhid diýip gynansak-da şu jemaat şolaň sürgünine girigdi. Indi kim Haýatul Kulub ne şu şu kitap şu. Biz men täki kopýa edip aldym-da. Şu kitap bolasa o-da şuny ýazjak bir zat şu. Şun ýaljak bir kitap. Ýok ýyllygy inçeligi şun ýalak, ulukan kiçiligi şun ýalak. Men ýöne kopýa edip üstünden gurdursam şu ulukan görýär-de. Şu kitapdaky bar zatlary şu türkmen il arasynda özüne ähli towhid at dakyp, şu Aga Mehdiň bilen ynam etýän ulamalary, hulasy men şu muktadam, men şoňa falan uýgur diýip aýtýar ahy öz gürrüňinde, şu pars dilden gürrüňde. Gynansak-da şu teýf ulamala Şu Haýatul Kulubyň içindäki bar zatlary şu günde öz diline alyp, şu suratyny şony kep edip, millete barakyny düşündirjek bolup gepýärler gynansak-da. Onsoň şu taýda musulman doganlarym, bu duýgyny kelläňden çykar ki, älem-jahanda wehhabiýet bolmasyn. Ýok, gynansak-da bar. Türkmen il arasynda-da bar. Wehhabiýet diýenler musulman dogan, gaty bir teleki zat, gaty bir erbet ýagdaý musulman doganlar. Onsoň elbetde muny aýdaýyn ýöne ştada. Wehhabiýetden Türkmen il arasynda bu unwany bir harbe, bir ok suratynda mundan peýdalanýarlar. Ýagny ne gadar hakkany ulamalarda gynansak-da, wehhabi töhmet gurmalar bar. Emma wehhabi diýen zadyň özi diýseň musulman doganlarym bir teleke zat. Şu arada bir sorag-da men orta oklaýyn. O-da şu ki, aýa şular iki mantygy türkmen sähramyzda özüne ähli towhid dakypdyrlar. Aýa şular şol Muhammed bin Abdulwahabi ki Mekke-Medinede bir wagtda döräpdir. Aýa, şular eýni şolaň yzyna düşýärlermi ýa ýok, bular fark etýärmi? Dykgat ediň, Muhammet bin Abdulwahabyň hakynda ummaty yslamda iki däne raý bar. Nagadarlar şony gaty öwüpdirler, nagadarlar şony ýamanlapdyrlar. Henefi mezhebiň öz ulamalarynyň içinde tapawutly raý bar. Men indi oň hakynda gyzawat edip başarjak ýa ne pormuşdyk, näjemişdik. Şol men muhtadam-da, rehberim-de, başlygym-da. Bu bir taryhy gürrüň. Men ertir kyýamat Hudaý tarapyndan tutulamaýyn. Ýöne gynansakda olar ýeke şu mantygy Türkmensarada öz adyny ähli towhid dakýarlar şola Muhammed bin Abdulwahaby kabul etýärler. Emma aýa şy Haýatul Kulubdaky bar zadyň hemmesini Muhammed bin Abdulwahab kabul etýärmi etmeýärmi şu wagt sen musulman dogan maňa belli bolýar. Goňşy taýdan bular şu günki gün özüni Muhammed bin Abdulwahaba mensup etýärler. Şoň adam etýärler, şony täýit etýärler, zat etýärler. Emma aýa Muhammed bin Abdulwahab şunuň şu kitapdaky bar hemmesini täýit etýärmi? Güman etmeýän beýle bir zat bolsun. Şun tajaý ki men habarym bar, Muhammed ibn Wahhab şol dört mezhebe kaýyl adam diýip men mana hem okydym. Şu suratynda bir şey ýalňyşlary bolupdyr arada, o da ýaňky aýdan taryhy gürrüň, o gürrüň men ştada goýdursyn edaýyn. Emma şular eke şoňa neş gelip ýerler, şoňa daýanýarlar, şoň mana hem hulasa kitabyna ynam edip şoň kitabyny mana hüjrelerinde bäzem mana hem okytmalary bar. Bular gynansak-da olardan kän parhlyrak görünýär musulman dogan. Onsoň şuna dykgat ediň musulman doganlar. Men gürrüň bermekligimde awalda gürrüňimde aýtdym. Şo men gürrüň berip durna, men hiç bir iki zat men asyl ýadyma düşenak gürrüň beremde. Bir hiç olar ýadymda ýok. Bire gewne degmek ýadymda ýok. Men gürrüň berem bir adam gewne degen, Hudaý saklasyn bu laba dogry jähennemiň ýoly ki, bunda bir garazy şahsy bolsun bilýäňmi? Men öz nefsim ugruna gidip bir adam gewne degjek bolsam gürrüň beremde, o da diniň gürrüňi Hudaý saklasyn, bu dogry gümrahy. Gürrüň beremde gewne degmek ýadymda ýok. Ýöne musulman dogan, gewün görmek-de ýadymda ýok. Hakykaty ol bir surat ki ba, men şony aýtjak, her kim na halan ýoluna gitsin musulman doganlar. Indi bolsa bir serhat aýdaýyn. Olar ki şu mantygy türkmen sährada, şu haýatul kulub bir wagtlarda ýalňyşlyk ýüzünden her bir suratynda şular şuny ýaýradypdyrlar. Ýaýradypdyrlar. Olar ki şu haýatul kuluby şu gün türkmen il arasynda Kabul etýäs diýýärler. Ýa şu kitaby red edemizak diýip aýtýarlar. Siz şolardan soraň görüň. Şularyň meblasy Kurany sünnet, Kuran sünnet diýýärler. Şu wagta çenli, şu wagt şu gürrüň başlan bärde bar, iki hepdeden iräkde bolagly. Hiç wagtda men şularyň gürrüňlerine millet mezhebiňize görä bolun diýen gürrüň eşdemak. Şu wagta çenli. Hanefi mezhebe görä bolun diýen gürrüň eşdemak. Biziň akydamyz şeýle-şeýle maturididir, ýene bir zatdyr diýen gürrüň eşdemak. Şol öz düzgünlerine görä Kuran sünnet, Kuran sünnet diýip, şo düzgün bilen gynansak-da, Şula bir Hanefi mezhebiň donuny geýip, milleti öz Hanefi mezhebi görkezip ýärler, halinki beýle bir zat däl. Şu kitapdaky bar zady bolsa sözüň gysgasy. Ol ulamalary ki, Aga Mehdiň ynam eden adamlary, muktedalary, ahullary, olar ki bütin Türkmenistanda her ýerde bar, şola eger Haýatul Kuluby şolardan sorasaňyz, Şola şu kitaby kabul etýäs diýse, ýüzde ýüz şol adamlar wehhabi. Eger şu kitaby red etmesele, terdit etmesele, kabul edemzak diýse, ýene hiç bir musulman dogan şek etmeke şola çyn wehhabi diýen adamlar şolar. Bunda näme bar? Ne form, näjire? Allah sana nesip etse, indiki jelse men şuny Allah size aýdyp bereýin. Ýekan ýekan şu kitapda şu bar, şu bar, şu bar. Ol gyzabat siz bilen. Siz özüňiz aýdyň şonda, aýdyp başararsyňyz. Özüňiz gyzap edip başarsyň, aýa şeýle bir zatlar bir kitapda bolup, şolara ähli sünnet diýip bolarmy? Şolara ýani bar ahym bir agzyma ajy kep alasym gelen ah ýani. A sen bar ahym sen şul hiç zat diýip bolmaýar. Näme onda şular? Başga bir teýp şular. Başga bir akydada gezip ýärler. Şo zamanda bir ýalňyşlygyň üstünden hulasa men gawdan gawa ýorasym gelýär. Geň galýan men dogrusy göze. Şu Dagystandan biri gelmeli. Bütin türkmen il, ähli, olam musulman. Ondan bärde ähli sünnet wel jemaat hemmesi. Ondan bärde hemmesi hanefi mezhep. Şu gelip türkmen iliň arasynda Dagystandan myhman bolup gelip, gelip bir kitaby pagş etmeli ki şol ummaty yslama ters, ähli sünnete ters, hanefi mezhebe ters, ne ýaparym şeýle bir ýalňyşlyk bolmaly. Ne ýaparym şu ýalňyşlyk bolmaly. Men dogrusy aklym kabul edenok. Elbetde ýene bir zat gawy, soram şu ýalňyşan tagsyr kefini emeli suratyna öwrüp alypdyr. Soram has-has şägirtler jama täl beripdir. Henefi mezhebe duran şägirtler täl beripdir. Kümmetden bolsun, kelaldan bolsun, töwerekden bolsun bir has-has şägirtler täl beripdir ki olar sopçylygy-da kabul etýärdiler. Olar mezhebi-de kabul etýärdiler. Olar şol mezhebe durmaklygyň hakynda hasdan-has tabşyryk giden maňa öz filmi-de bar elhamdülillah. Ony inşallah size goýup bererin. Soňram bir elhamdülillah şol öz eden ýalňyşyny bir gawy suratynda jobran edipdir. Ýöne şol ýalňyşlyk gelip bir alymdan, bir ahundan, bir allama diýilýän adamdan gelip bir türkmen iliň arasyndaky hemmesi musulman, hemmesi ähli sünnet, hemmesi hanefi mezhep gelip şeýle bir kitap pagş etmeli. Men-ä dogrusyny bar ahym bir aklym asyl kabul edilmez. O bir tarapdan-da, o ýene bir Dagystan idi. Pylany Allanyň muhabbetine edilen iş bi. Bir Alla görä bolmaly, bir Alla görä bolmaly, bir Alla sygynmaly, bir Alla sygynmaly diýip, gelipdi bar ahym bir geň-geň zatlar arda oklap gidipdirler. O bir tarapdan-da, o bir şa bir nefer kim Dagystandan gelipdir. O-da gynansak-da Hanefi mezhebiň düzgünine ters, Gelip barakym şoň öz şägirtleriniň biri bir däne dikmeç, on bir däne käse görende, şony mowluda ýörüp, ýyly on iki aý mowluthany etseň bolýar diýip, ýok, ýok zatlar onuň gapdalyna getirip durdy. O men bagan geň galýan, şi iki däne ähli elm, ähli fazyl, ha, hulasa şu form bir özlerine şägirt terbiýet berip, şu suratynda din-diýanatyň türkmen il arasynda ösmekligine, öz hulasa öz gadyr-gyýmatyna görä, öz düşünjelerine görä sebäp bolan ulamalar näme diýip gelip şu suratynda biri Allatagalaň muhabbetine gelip haýatul kulub diýip bir zat pagş etmeli, towhid, towhid, towhid diýip öz ýaralaryny sormasa özlerine towhidi at dakyp gelip dogry din diýanyň tersine bir zatlar ýer etmeli, o bir tarapdan-da muhabbeti Resul diýip ähli sünnet wal jemaatyň öz hanefi mezhebiň düzgünine ters mowlud hanyny bar gelip ýyly on iki aý geň-geň zatlar bilen başlamaly. Hakykatynda Şulara men kän oýlandym dogrusy, kän oýlandym. Aklym çatmady, näporum şeýle bir ýalňyşlyk boljakdygyny. Onsoň ýene bir aýdaýyn wede, bu zatlar bilen tirteşip bilen bir men nä, inälikem wede şu kitap Muzakerat we Munazarat-y Dini diýerler şuňa. Şu Nazar Ahun Mahiri Garynjyk rahmetullahi aleý şo zamandan, 40 ýyldan mundan owal, wagtyky Hanefi mezhebiniň tez düzgünine ters şo Mowlud hanyň gelipdi barahym bir dekmiş o meräni käsini ýaýradypdyrlar-a, şo zamanda garşy durupdyrlar. Bäze pikir edýärler, fakat biz tersimka diýýär. Ýok haçan. Ine Abjan Ahun merhum. Abjan Ahun merhum da şo wagtda o bir kitaby bar diýip, Mejmuatul Behiýe diýip hawa. Öz haşyňa jozwe ýazypsyn şi edip ýa Mowlud hanyň dogry däl, şu dogry däl, şu dogry däl diýip, serahatyn şo zamanda musulman dogan 40-50 ýyl mundan owal şolar bilen dikleşilipdir, aýdyşylypdyr, diýlipdir. Hatda Nazar Ahun Mahri Galinjik siziň şi alyp barýan Mowlud hanyňyz küllen Hudaý saklasyn diniňi dünýä satma diýen gürrüň aýdypdyr şi. Men gaty aýdamak. Gaty aýdylypdyr ýa çok ýanym. Käwagt maňa gaty aýtýar diýildi. Käwagt maňa gaty aýtýar diýildi. Halinki şu bir bir kepler orta geldi. Olam şu taýda musulman doganlarym Allah Taala nesip etse inşallah taala Haýatul Kulub diýen kitap kime gerek bolsa PDF-imiz size bar hem täwlip başarýar. Şu bir bir ajy wagyýeti ki türkmen ilin iki bölünmekligine. O soram da üstüne münüpdir da soram başda ýöne türkmen ilin arasynda yhlas düşmekligine Gynasak-da bar ahym, şular sebäp bolupdyr, egerçe nege soram jobran etmeklige o bir kän alada edipdir, emma gynansak-da şu günki gün türkmen il arasynda şolaň galan gaçany, şolardan galan adamla şu Haýatul Kulubyň içindäki bazatlary eýnen Hanefi mezhebiň labasynda donuny geýip, eýnen şuň içindäki bazatlary şu şu günki gün bar iliň arasynda ýaýratjak bolup gezip ýörler, Allah-da towfyk berse, başarman galarlar. Allah bize towfyk bersin inşallah. Indiki jelese şu Haýatul Kulubda näme näme bar. Şol bäzi wehhabi boljak mantagada. Onda biri ýaňky live-de gelýär ene. Maňa ehanet etýär. Sen Kuran tertin okaýan bolmaly diýýär maňa. Wehhabi diýen türkmen ýok diýýär. Bilenak musulman doganymyz. Bilenak nämäň näme barlygyny. Ha, şu towhid, towhid, towhid diýipdi, şoňa allanypdyrlar. Ha, şoňa allanypdyrlar gynansakda. Halinki towhid labasyny geýip, mana hem Hanefi donuň mana iň başyny geýip gynansakda türkmen il arasynda başga bir zatda ýere çykyp gezip ýerler ki inşallah olar hergiz başarmaly musulman dogan. Allah hemmämize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Sallallahu aleyhi ve sellem.